Günün ikinci yarımında Balkın we Daşoğlu vilayetlerinin medeniyet we sunat işgärlerinin gatnaşmaklaryna bayramçylyk konsert geçirildi. Bu waka dostlugyň, jewitligiň, ýurdumyzyň sebitleriniň arasyndaky medeni alışmalaryň dabaralanyanynyň aýdyň beýany boldy. Belli dörejçilik toporlaryny, aýdymçylary bir gere jemlän şäheriň medeniyet öýüniň sahnasyna, milli sunugotymyzyň durly urlara baýdy görkezildi. Geçirilen konsert gadimiýetden gaýdýan medeniyetimiziň häzirki döwürde münasip dowam etdirilýändigini, täze mazmun bilen hasy ösdürilýändigini aýdym beýan etdi. Balkın we Daşoğlu vilayetleriniň artistleri bu sebitleň öz boluşly medeni aýratynlyklaryny, baý mirasyny tanışdyrdylar. Ýurdumyzyň iki sebitiniň medeni aýratynlyklarynyň bir sahnada jemlenmegi, halkymyzyň medeni garaýşlarynyň bütünliginiň nobatdaky şöklenmesi boldy. Konsert diňe bir aýdym saz, tansunuat arkaly milli däp surlaryň baý mazmuny eýediginiň däl, eýtem jemgyýetimiziň jewitliginiň aýdyň nyşanyna urildy. Ýurdumyzyň durnukly ösüşiniň, ılalaşykly gatnaşyklaryň berip dünýäni emele getirgen hemişelik betarapligymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň bellendilen ýylyna geçirilýän şeýle çäreler ýurdumyzda umummilli jewitlik potolanyrmaga ýardym edýän türlü medeni gymmatlyklaryň dabaralandyrylýanynyň güwäsi bolup durýar. Balkın hemde Daşoğlu vilayetlerinin görnükli aydamçılarının yerini getirmeklerine çıkışlar, Gahrman arkadağımız tarafından başı başlanan özgörtmeleň, arkadağlı Gahrman serdarımızın yol başlığına durmuşu geçirilýän siýasatyň netijetinde, sebitde we dünýäde parahatçylyk ýende ynançmak ýürelgelerini, dost soňluk gatnaşyklaryny berkarar etme uğruna alınıp barylýan ägirtuly işlere buýsunç denasy hökmüne ruh berentlik bilen ýanglandy. Çünki Türkmenistanyň başlangıcı etatyna Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen tasdiklandy. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýyldyň insanperwer şygar bilen geçýän şu ýylda garaşly watanymyzyň hemişelik beýtaraplyk siýasy hukuk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllyk şanly senesi bellenlip geçilýär. Asırlyň jümmüşinden biziň günlerimizde çeýli gelip ýeten bagşaçylyk sunuwaty, köp asyrlyk çeperçilik gymmatlyklarynyň esasyna kemale gelip, nesiller tarapyndan kämilleşdirilen medeniýetimiziň ählulgymy, çeperçiligiň belent nusgasyny özüne jemleýär. Şunun bilen baglykda milli sunugotymyzyň iňgow däpleri, milli saz gurallarymyz arkaly ýerine ýetirilip, olaň ýakynda hoş owada joşgunly çykyşlarda öz öwüşini tapdy. Konsertiň dowamyna aýdym sazlar bilen joşgunly tanıtylan wäşi artistleriň gülküli çykyşlarynyň utgaşmagy, bu ýerde uralan dabaran şatlyk şowguny belende götürdi. Gurulýan medeni köpçülikliň çärelerde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy uğruna ýygydarly alady diýen arkadaşly Gahrman serdarymyzyň tagalatynyň netijesi aýdyň görünýär. Bu bolsa geçirilýän köpçülikliň çäreliň medeni maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlanmagyna we onuň many mazmun taýdan baýlaşmagyna möhüm ähmiýet berilýänini görkezýär. Medeniýet tepderiň münasibetli guralan konsertde halk aýdym sazlaryň, estradaçylaryň çykyşlarynyň, folklor toporlarynyň öz boluşly tanslary bilen toşmagy, gurulýan meden çäreň maksatnamasynyň döwrewat derejede taýýarlanmagyna hem taraplaryn çemeleşilen ynanladýar. Medeniýet we sunugat saatlarynyň çykyşlaryna, Gahrman arkadağymyzyň saýasyna, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna watanymyzy gün-günden özgörtmek, obalary we şäherleri gözelleşdirmek boýunça alınıp barylýan tutumly işleň watypy belentden ýanglandy. Şeýle konsertler ýurdumyzda geçirilýän giň gerimli çäreliň ähmiýetine hasam belende göterýär. Olar dörejçilikli zähmetiň, ilhamyň hakyky bayramyna urulyp halkymyzy jewitleşdirýär.